Türkmenistan'ın raýaty Awstraliýadan Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edildi. Media çeşmeleri Awstraliýadan Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edilen we ençe mundan öň adam öldürmekde hem talamakda guman edilýän Abakar Gadiýewiň 1 fevralda New York'un Brooklyn böleginiň 60-njy uçastygyna alınıp barlanlygyny we onuň suwut ediljegini habar berdiler. 36 ýaşly Abakar Gadiýew özüniň jenaýat ýoldaşy bolmakda guman edilýän Arsen Bashirow bilen bilelikde New York'un Brighton böleginde 35 ýaşly telekeçi Vladimir Tolstoýy urup öldürmekde we 32 000 Amerikan dollarly bukçany alyp gitmekde aýplanýar diýip USA One neşri habar berýär. Maglumaty görä kamera ýazgylary hut şu adamlaryň adam öldürmek jenaýatyny edenligi barada detektiv Peter McMahony ynandyrypdyr. Emma jenaýaty guman edilýänler gyýsga wagtyň içinde öz watanyna Türkmenistana gidipdir. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistan bilen ekstradisiýa barada alaşygy ýok. Şondan soň Bashirow Türkmenistanyň daşynda kanun goraýjylaryň gözüne düşmändir. Emma Gadiýew köp seýahat edip türli ýurtlarda göreş ýarışlaryna gatnaşypdyr we köp wagtyny Awstraliýada geçiripdir. New York'un detektivleri jenaýatçylygy unutmandyrlar. Öldürülen adamyň aýaly Rita Tolstoy detektiv McMahony ören minnetdarlygyny, onuň kanun adalatçylygyna umyt öredenligini USA One neşri belleýär we öldürülen Vladimir Tolstoýyň maşgalatyny çetirleýär. Eger işe gatnaşan detektivler olmasa men umytdan gaçardym. Olar ören gowy iş etdiler we meni goldamagyny dowam etdirýärler. Bu meni köşeşdirýän ýeketek zat diýip Rita Tolstoy haýdar. New York'un polisiýasynyň komissary James O'Neill Gadiýewiň işi boýunça Twitter'da paýlaşan maglumatynda öz işgärlerine buýsanýanlygyny ýazýar. Olar dünýäde iň beýik detektivlerdir diýip New York'un polisiýasynyň komissary belleýär. Global siýasat neşriniň ýazmagyna görä detektiv McMahon 2010-njy ýylda Gadiýewiň ýyzlaryny Awstraliýada tapypdyr we ol ýere talap hatyny beripdir. Maglumaty görä Awstraliýanyň polisiýasy Gadiýewiň Sydney'de ýarışlardan galdyran gazly suw çüşesini we çilim galyndysyny ýygnapdyr. Barlyklar bu nutgalary New York'ta adamyň öldürilen ýerinde tapylan nusgalar bilen deňeşdirmäge mümkinçilik beripdir. 2014-njy ýylda Awstraliýanyň polisiýasy Gadiýewi tutsak edip ekstradisiýa boýunça halkara işine başlapdyr. Oňa Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti hem gatnaşypdyr. 1 fevralda detektiv McMahon aýyplanýany alyp gaýtmak üçin Awstraliýa özi barpdyr. Indi Gadiýewiň akbalyny belki Brooklynyň suwdy çözer we ol Birleşen Ştatlarda jaza çeker diýilip maglumatda bellenýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň ýene bir raýaty ortýetde tutuldy. Ol ençeme agyr jenaýatçylyklarda şol sanda adam satmakda guman edilýär. Ortyet mediasynyň 8 fevralda habar bermegine görä Federal Howpsuzlyk Gullugynyň Twer regiony boýunça edarasynyň işgärleri halkara gözleginde bolan Türkmenistanyň raýaty B.Y. Satybaldiewi tapyp ele salypdyr. Ony Türkmenistanyň güýç strukturalary Jenaýat kodeksinde göz öňünde tutulan ençeme agyr jenaýatçylyklar üçin gözlediler. Bu adamy gorkutmak, töhmet atmak we rehimsiz daramak arkaly ony öz janyny kast etmäge ýa-da kast etmek synançygyny ýitermek, ok ýaragyna bir kanun eýe bolmak we satmak hem adam sewdasy ýaly jenaýatçylyklar diýip Twer News neşri habar berdi. Maglumaty görä Türkmenistanyň Daşoğlu vilayatynyň baş derňewçisiniň çykaran bermanyna görä Satybaldiew agzalan maddalar boýunça aýplanýan hökmünde işe çekilmeli. Ortyetiň Twer regionynyň Zavolşski Trabsudy Türkmenistanyň raýaty babatynda bir aýlyk möhletli tutsaklyk çäresini saýlapdyr. Bu möhlet 2019-njy ýylyň 5 martynda tamamlanýar.